Şeytan aydıptır, bir adam salık olsa, namazlı olsa, edipli olsa, yönü bakil olsa, men şondan korkamak, şondan umidim ba diptir. On namazından da korkamak, ibadetinden de korkamak diptir. Näme dip? Şu tayfası başka, nämesi başka dip, yüreğinde bakilçılığı var olsa, men şonu bir gün yıkarım diptir. Näme? Bakilçılığı gıybet ettirerin, şoňa içgaralyk edip töhmet etdirerin, iýdinden keplederin, hi bolmasa şoňa içgaralyk edip ibadatlaryny bozduraryn dipdir. Hi bolmasa şeytan näme etýär? Aýtan namazyňy okuýan, mescide baryp otýan. Onuň wagty bilen näme? Aýtjagy bir namaz, zekat şaratdy diými? Ona özüň de bilip otýan. Ondan çürem, onuň wagtyny da baryp berme, klasyny da baryp berme, bu zatlara özüň bilýän diýip, ene şeytan da dereglik bilen ibadatdan, näzir Hudaý tanylajak ýerden bernamalardan alyp galypdy da.